Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Haşgabatyň sport mekdeplerinde işgärlerden ýene-de pul toplanýar. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä şunlar sport mekdepleriniň işgärlerinden 150 manat tapşyrmak talap edilýär. Ählisinden pul ýygnalýar. Pul saglyk aýynyň çärelerine her mekdepden gatnaşýan 5 adam üçin sport geyimlerine niýetlenýär. Başta 100 manat, soňra ýene 50 manat toplandy. Adata aksiýaly puly naqtalyp hiç kim kwitansiýa bermeýärler diýip Azatlygyň habarçysy 11 aprelde habar berdi. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanda aprelde saglyk aýy bellenýär. Bu aýyň dowamında tutuş ýurt boýunça geçirilýän syýasy we sport çärelerine döwlet edaralary guramaçylyk edýär. Aşgabatyň sport mekdepleriniň işgärleriniň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, geçen ýylda kolardan köpçülikliň çäreleriň gatnaşyjylarynyň sport geyimleri üçin puly oktyabr aýynda toplapdyrlar. Şonda her mektepden 5 adam üçin niýetlenen bahasy her biri 500 manatlyk sport geyiminiň puly toplanypdyr. Olaryň nire gidýänligi belli däl. Çäreleriň gatnaşyjylary ulanandan soň geyimleri sport edarasyna tapşyrmaly we ol ýerde geyimler öň pul ýygnalyp alynan tigirler, nasoslar we beýleki zatlar bilen birlikde näbelli bir ýere ýok bolýar. 2 ýyl mundan ozal täze geyimler üçin ýygnalan pula täze diýilip ýuwulan köne geyimler satyn alınıpdy diýip Aşgabatyň sport mekdepleriniň biriniň işgäri gurrun berdi. Häzirki wagtda sport geyimlerini satyn almak üçin ýygnalýan puldan başga da sport mekdepleriniň işgärlerinden täze sport jurnaly üçin 80 manat möçberinde pul tapşyrmak talap edilýär. Türkmenistanyň döwlet edara karhanalarynyn işgärleri köçüleriň awatlanmagy we arassalanmagy, nahal ekmek we baglara seretmek, döwlet metbuatyna ýazylmak, bayramçylyk we sport geyimlerini satyn almak hem resmi köpçülikliň çäreleri gatnaşmak üçin dürli gurallary satyn almak maksatly pul tapşyrmagy ýygyderli mejbur edilýärler. Üstesine Aşgabatyň sport mekdepleriniň trenerleri özleriniň boş wagtynda we öz hasabyna okuwçylaryny kino gatnatmagy, orta mekdepleriň mugallimleri bolsa okuwçylaryny ekskursiýalara gatnatmagy mejbur edilipdi. Türkmenistanda ýylda geçirilýän ýüzlerçe mejburi çäreleriň we olara gatnaşdyrylýan çäreçileriň sanawlary her aýda düzülýär. Türkmenistanda apreldäki saglyk aýyndan daşary velosiped güni hem resmi taýdan döredildi. Geçen ýylda 3-nji ýuwna bellenen bu tenäniň öňü tirasynda ýurdun baş sport edarasy sport mekdepleriniň müdirlerine tigir sport geyimlerini baýdajyklary we tigir üçin nasoslary satyn almak üçin pul ýygnamagy dilüsti bilen tapşyrypdy.